Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğanımız soraptır. Günümüzde restoranlarda, göçme restoranlarda ve kapıda aydın saatli tanslı içkili toylar bolya. Şolar ýaly toylara gitmek we içki içilýän stolly oturmak dogrymy diýipdir. Musulman doganlar islenlik bir haram zadyň bar ýerinde toy bolsun, naharhana bolsun, din jalşa gidilýän ýerler bolsun, üýşmeleň bolsun, ýeriň tapawdy ýok. Nire bolsa bolsun, haram zadyň bar ýerinde musulmanyň oturmagy dogry däldir, günakarçylykdyr. Musulmanyň bar ýerinde musulmanlaryň toýunyna, üýşmeleňine haram zat bolmaly däl. Haram zadyň bar ýerinde musulman bolmaly däldir. Sen özüň şol haram işi etmeseň-de şonuň ýanyna oturmagyň şol haram işe şaýatlykdyr. Onu soraň musulman doganlar, haram işleriň edilýän ýerleri Allah Taalaň narazy bolýan ýerlerdir. We haram iş edýän adamlar Allah Taalaň narazy bolýan kişilerdir. Haram işler etmek Allah Taalaň gazabyny getirýän zatdyr. Hususan araklı saçak barada Darimi'de, Tirmizi'de, İmam Ahmet'te gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye "Men kana yu'minu billahi vel yevmil ahir fela yaq'ud ala maidetin yushrab aleyha khamr." Kim Allah ve ahiret gününe iman eden bolsa araklı saçakta oturmasın diye. Eger dogan garnaş, dostsun, yakynyň aydym sazly araklı üýşmeleň toy etjek bolsa, birinci bilen öwüt nesihat dinleyen kişiler bolsa süýüjü dil bilen edep bilen nesihat etmeliler. Ağam, doganjan, kardeşim, arakly aydym sazly üýşmeleň toy etmek musulmanyň toy däldir. Musulmana gelişýän zat däldir. Musulmanyň toýunda haram zat bolmaly däl. Allah Taala razy bolmaýa, bereket bolmaýa diýip düşündirmeliler. Hakyky musulman türkmen toy tutun diýip nesihat etmeliler. Nesihaty dinlese dinler, dinlemese sen öz boýnuňa düşenini etdiňdir. Ondan sonra yine şol islama, musulmançylyga ters toy üýşmeleň etjek bolsa, sen sowadyňy ber. Ogly ýerýän bolsa, gyýy çykarýan bolsa, şolar üçin gutlagyny aýt. Emma aydym saatly arakly ýerine barma. Özüne de açyk aýdaýmaly. Kardeşim gatworma, aydym saatly arakly ýerine gatnaşyp bilemek diýmeli. Sen edebi bilen, usuly bilen aýdandan soňra gatworsa, olaýam öz işidir. Musulman kişi insanlaryň, halkyň razylygy däl, Allah Taalaň razylygyny birinji ýerde goýmalydyr. Tirmizi'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye "Men iltemese rıza Allahi bi sahatin nas, kafahu Allahu mu'netin nas. Ve men iltemese rıza'an nas bi sahatillah, vekalahu Allahu ilen nas." Kim insanlar halk gaharlansa da Allah Taalaň razylygyny gözlese, insanlaryň halkyň eziyetine karşı Allah Taala onu yeterli bolar. Emma kim Allah Taalaň gazabyna galyp insanlaryň halkyň razylygyny islese, Allah Taala onu insanlara halka tapşyrar diye. Yani ol kişi Allah Taala'dan yardımsız galar diýdi. Şu mesele degişli musulman doganlar başga bir bellep geçmeli yer, ýaşullaryň, aksakalların, imamlaryň boynuna düşýär. Şu meseleni gaýta-gaýta aýdyp durmalylar, ýatladyp durmalylar. Musulmanlaryň toýunyna, üýşmeleňine aydym saz bolmaz, tanys bolmaz, arak bolmaz, zenan erkek garym gatym bolup oturmak bolmaz diýip gaýta-gaýta ýatladyp durmalylar. Emma gynansak da käbir molla diýip ýörenler şol ýerlerde Kur'an okap tebarek çykyp ýörler. Şol zatlar bolmaýa diýip käbirler düşündirmeýärler. Şol sebäpli musulman doganlar ýyllardyr şu ýagdaý halkymyzyň içinden aýrylyp gidenok. Beter käbir ýerlerde beterleşip barýar. Şonuň üçin musulman doganlar, mollalar, ahunlar, imamlar umuman şu meseleni bilýän her bir musulman şu meseleni ýerli ýerden düşündirmelidir. Allah Taala toýumuzy, üýşmeleňlerimizi öz razylygyna görä tutanlardan etsin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.